Livap vilayatynyň häkimetleri edara kärhanalarda işleýän işgärleri griwa garşy vaksina urdurma we onuň bahasyny tölemä mejbur edýärler. Şeýlede vilayatynyň häkimetleri ilata koronawirusa garşy vaksinanyň nowatdaky dozasyny 2022. nji ýylyň ilkinji günlerinden urup başlamağa taýýarlanýar. Bu çäreler dünýäde koronawirusyň täze omikron görnüşiniň giňden ýaýraýan we ýurtda karantin çäklendirmelerini gaýtadan güýçlendirilýän mahalyna gabat gelýär. Adat Azatlyk radiosynyň lewapda habarçysynyň maglumatlaryna görä, şuňlar Türkmenabat şäheriniň tas ähli hassahanalarynda we edary kärhanalarynda, şol sanda Göýük Guşok kärhanasynda işgärlere griwa garşy sanjym edilýär. Griwa garşy Ultrix Rus vaksinasy hökmany bolup, bu mecuru sanjym üçin büdjet işgärlerinden her edarada aýry-aýry tölew tölemek talap edilýär. Meselem sağlık işgärleri bu vaksina üçin 21 manat tölemeli edilen bolsa, Göýük Guşok kärhanasynyň işgärlerinden 25 manat yığına liyarı. Tas ehli idaralarda bu vaksinanı edib başladılar yönü işərlərdən ilki pul yığına yerler. sonra da sancı medyərləri pulü dünə bank ban kartvilən töləb bolmayar efirde efirdə atlandırılmasılığını soran Türkmenavatlı büccəti işəri 7-ci dekabrda xabarçıyımı da berən maulumatında aytdı. Şunlar velayetin həkimiyyətləri ilata koronavirusa qarşı vaksinanın novatdaqı dozasını 2022-ci ilin ilkinci günlerinden urup başlamaya hem tayarlıq görüyəri. Bu babadda Turkmenabadin sağlık öylörnəki maşgala lukmanları həzirdən hasabat tayyarlayarlar. Koronavirusa qarşı vaksini önkü tertib boyunca edilər. Meselim, 2021. yılın fevralında medicina iyişiyarlarına sancım edilən olsa, şol tertib boyunca ilki bilen yağını önmizak yılın yanvarında medicina iyişiyarlarına vaksini urlup başlanar deyib, anonim şerhte söhvetdeş olan Turkmenabadli maşgala lukmanı aytti. Ol koronavirusa qarşı vaksinanın novottaki dozasının tölü gülüp boljakdy ýa da bolmajakdy barada häzirlikçi anyk maglumatyny ýokdygyny hem sözüne goşdy. Adatlyk sebiti daky waksinasiýa çäreleri barada Lewap welaýat saglyk müdirliginden we döwlet arassaçylyk we keselleri ýaýramağına garşy görüşmek gurulygynan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Ýöne bu çäreler sebiti karantin çäklendirmelerini gaýtadan güýçlendirilen we dünýäde COVID-19-nyň täze görünüşünün görnüşiniň giňden ýaýraýan mahalyna gabat gelýär. Lewapda habarçymyz noyabrın ortalarında böyleklöyün açılan bağdırların dukanların ve hafta yuvolgoların 3 5. dekabr aralığında qaytadan möhür basılandığını havar verdi şeyle de velayette meçitlerin ilata açılma koyu edildi Farap etrafında köçölere hlorlu su sepmek işleri güçlendürüldü 6 dekabrda Mari velayetinde hem bağdırların ve dukanların ağlabası yapıklığına galyar 1. dekabrda adatlığın yağdaydan havarlı çeşmesi Türkmen hakimiyetlerinin korona koronavirusun omikron görünüşünün yurtta virusun novatakı tolkunnu dörötmeğinden alada ediyandığını habar verdi. Türkmen hakimiyetleri pandemiyanın başından veri yurdun çeğinde COVID-19'un yekeci hadisasının hem hasava alınmandığını tekrarlap geliyerler. Yönü adatlığın haberçıları sağlık işerlerinin ençemesine salgılanıp yurtta adamların koronavirusu ile keteleyendiği ve ondan ölüyendiği var geçen yılın bahar paslanan meri habar verip gelyerler. Bütün dünya sağlık kuramasının Türkmen Isana ish taparinin tamamlan misyasi 29. noyabrda beyanat yayradib, Turkmen hakimiyatlarini yurtta COVID-19-un bardagini yuzo chikarmak voyncha, tagallarari guishlondirmaga chagirdaya. Koronavirusun omikron gornishi likinci gedek geçen ay gun orto Afrikada yuzo chikarildi ve adinan 20-den koprak yurda yayradaya. Sağlı künermenleri omikronun ören yokonçtogun aydiyarlar yonu olor, bu virusun adamlari has hassa etchagini ya da onun sancimladan has öktö chikagini анық айдып білми Turkmenistan'a dövlet işgalleri Turkmen dilinin arasılığını berca etmeli. Turkmenistan'a dövlet idaralarının işgallerinden öz ara ara katnaşıkta dillerden söz garman arasında Turkmen diline geplemek talap ediliyar. Şeyli talap bilen Levap olayatının büccet yüz de yüzveiz oldular. Olar öz ara gepleşikti. -işte. Rus hem özvek sözlerini garaştırıp ulanyanlık için duyduruş Mundan Bundan başka da dövlet idaralarının işgallerinin daşkı sıfatı evine eşikleri için talaplar hasta güçlendirildi. Şu ayin başına da atik ağlar bağlarına Rusluna multifilm görkezmögün qadağan edilenini xabar beripdi. Farabi etrafynyň orta mekdeplerini biriniň mugallymynyň aýtmagyna görä budjet guramalarynyň işgärlerini täze talaplar geçen hepde ulan edilipdi. Öýdary gatnaşykda dil bilen baglanşykly täze talaplar ýene bir gezek giridildi. Şoňa laýyklykda döwlet işgärleri iş wagtyny arassa türkmen diline gepleşmeli. Mysal üçin bize rus özbek ýa-da türk dillerinden sözleri garyp ulanýanymyz üçin agyr jerime salynjakdygyny duýdurdylar diýip adynyň näme Älim garma onu şert edip goýan moğgulym adatdyny haýberçetine gurrun berdi Bilab geçtik lebabın farıp ve beylik etraplarına şeylihim daşuğdu vilayetini köpsan etnik özbeklör yaşayarlar. Olur öz eni dilini giyinlen ulanyarlar hatta yerli Türkmen şiwe dillerini de özbek sözlerini garıştırıyarlar. Bunun başka da Merkada beylik yurtlarına bolşiyalı Türkmenlerim köpren sruz peydalanyarlar. Azatlıgın Türkmen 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 düşündürüp bilmedi. Deyinç günü sebeple azatlık Levap Vulayet Administrasiyafının işgərləri bilən xabarlaşıp bilmedi. Yönü Nuyavr ayının ahirinli Levap Vulayetinin akçağılır bağlarına ruhsülünü multifilmləri görkönməgün qadagın edilərinin azatlıq aydıbdi. Faraplı Mektep Mugolliyumunun sözlərini vələ dəvəli tə Türkmen Türkmenlərini arasalik talaplar bilen bir qatarda milli geyim kodu haqda hem duyduruş verliptir. Erkekler hökmanı suratda ak köynöklü, gara kastiyumlu hem başı taqyalı bolmalı. Ayalı milli köynöklü hem başı yağlıqlı bol bolmaly. Olara saçlaryny boyamak düýbünden gadagyny edilýär diýip azatlygyny söhbetdeşi gurrun berýär. Türkmenistan döwlet idaralarynyň işgärläriniň şeýle hem mekdepleriniň we uniwersitetleriniň okuwçylarynyň köpçülük ýerlerini peýda bolmak üçin daşky egnişigini kada laýyk bolmagy köpçül bäri talap edilýär. Bu talaplar ýetgiderli berkidilýär hem de diňe döwlet işgärleri bilen çäklenmeýär. Soňky ýyllarda häkimetler ýöne köýraýatlaryň hem daşky görnüşini gözegçilik etmäge tinanşýar. Sentýabr aýyny biziň habarçylarymyz döwlet idaralaryna ýeşi düşüp gelýän ýöne köýra vilayetlerden hem doğru geyinmegin talap edilýändigini habar berdiler. Iýul aýyna biziň Liverpool vilayetine habarçymyz Farap hem dargana etraplaryna polisiýanyň aýalyg ýyllary jynsyýady. Ýeňil hem gyýyk köýnek geýenlikler üçin saklanyny habar berdi. Şeýle hem ýüzüňe reňk çalmak, saçyňy sary reňke boýamak gadagyny edilipdir. Türkmen häkimetleri garajdanlaryň daş geýiniş düzgünleri hakda resmi düşündürüş bermän, adatça dilden buyruk esasyny görkezme berýärler. Resmiler mudam Türkmenleriň taryhyna we medeni däplerine hormat goýmak ýetirmegiň we milli kökleri ýatdan çykarmazlygyň zerurdygyny umumy sözler bilen gaýtalap gelýärler. Yeah! <laughs> Türkmesanın qarabadarında abışı dolları son kibir nəçəbdənin duvamında ütkümən gəliyər yurdun badarlarında azıq önümlərinin baxası olsa yukarı bolmağında qaliyar. Şol bir vaxtın özünde xabarçılarımızın aytmağına görə yerli önümlərin baxası hem yukarlanyar. Sövdəgərlər munu doların baxasının qımmatlama bilen düşündür yərlər. Xabarçılarımızın sözlərini görə duşan məgünü qarabadardakı doların hümməti satın alınanda 23 manat 20 tenga satılanda 23 manat 60 tenga boldu. Şeýlelik bilen soňky bir näçe hepdäniň dowamında amerikan walýutasynyň bahasy gaty bir üýtgömedi. Muňa garamazdan adyk önümleriniň we beýlik haritlaryň bahasy dollaryň gara wadarda kynnyrhynyň 30 manatdan ýokary wagtynyň derejesinde galyar. Habarçylarymyzyň aýtmagyna görä käbir ýagdaýlarda bahalar hatda ýokarlanypdyr. Habarçylarymyz Türkmenistanyň durly sewitlerinden Yerli baýdarlardaky bahalar barada maglumat berýärler. Aşawatda habarçylarymyzyň aýtmagyna görä soňky bir näçe ýylyň yerli öndürlen tok eti paýtawtyn käbir baýdarlarynda 21 manatdan satyldy. Öň bolsa 40 manat we ondan hem ýokary bolupdy. Ýöne döwlet ýetirliginäki söwda nokotlarynaky ýeter satyjylar gelýän haritlaryň ýarsynyň hem adyny satywa çykaryarlar. Galanyny bolsa ýaşyryp baýdar bahasynyň satýarlar diýip 6-njy dekabrda paýtawtyn gulusan baýdarynda bir alçy da aýtdy. Geçen hepde de adatlyň habarçylary Aşgabat häkimetleriniň adyk bolçulugyny dörüp öwrötmek maksady bilen ardan sığır we tok etlerini yumurtgany näde bağlara çykarandyklary barada habar berdiler. Bu çäre prezidentiň ogly, premier ministriň orunwatary Serdar Berdi Muhammedow tarapyndan hödürlenen çökgünlüge garşy maksatnama diýilýän DOKUMENTI Berdi Muhammedowyň gol çeken wagtyna gabat geldi. Ýöne habarçymyz bilen söhbetdeş OLAN Aşgabat şäheriniň ýaşajylarynyň aýtmagyna görä bu ýagdaýy adyk bolçuluk diýip häsiýetlendirip bolmady. Bir näçe ýyldan döwlet dukanlary ýer ertir bir bir manatdan yumurtga satyarlar adamlar eyyam ögünden garawylab duryarlar ol çaltdy tor yar şun 6 dekabrde 10-nji kiçe etrapçanyň telekeçilik söwda dukanlarının birine hem yumurtga getirilip gönü uloň üstünde düşürilmän şol ýerde bir bir manatdan satylyp başlandy derew nowat emele geldi bir eli 10 yumurtga goý berdiler ýöne avtologda köp yumurtga bardygyna garamazdan satyw bes edildi deyip paýtagtynyň ýaşajyjyty aydiyar. paýtagtynyň baş başka bir xabarçiimizin sözlerine göre Avgust ayından beri Qarabağda dolların hümmetinin 3ten birine petelendiğine qaramazdan kəbir adıq önümlərinin bahası yokorlanyarı. Badırdaq satıcılar adatça yokor bahaları dolların ösüşüülən düşündür yerləri. Yönü Avgust ayında dolar 35 manat boldı. indi 24 manattan hem aşaqladı. Muna qaramazdan etası önümlərin bahası Avgust ayına kiyalı 3 gözsüz qaliyar yada yokorlanmağını dovam ettir yarı. Misal üçün, in köp sarp edilýän önümleriň biri bolan kartoşka häzirki wagtda 9 manat 80 tengi 10 manat bir hepde mundan öň 7 manada satyn al bolýardy. Beýleki esasy zerur haritler hem gymmatlaýar. 1 litr ösümlik ýağynyň bahasy 42 manat, orta hilli sygyr eti 65 manat, tamdyr çöregiň herti 7 manatdan 10 manat aralığında. Häkimetleriň bayramçylygyň öň ýany halky köşüşdirjek bolup, ardan eden sygyr etini 35 manatdan satmaga çalyşýar. Ýöne oňa seyretmegem islemi yarın deyip Aşavat şehrinin yaşayıcısı haberçiyimi de deyren yarı. Aşavat'tan tapautlulukta sevitlerin hakimiyetleri adık bolçuluğu deyilyen zadı dörütmeye sinanşma yarları. Marvela aytından haberçiyimi de yerli bağdarlarda esası haritlerin bahasının paytautdaklardan tapautunun yoktuğunu kevir yerlerde olsa has gımmatdığını haber verdi. Şeylelikte mar bağdarında bir litre güne vakariyağı 45-50 manada. Arasalanmadık pahtayağı 36 manada satılyar. Sığır etinin 1 kilogramı 65 manada, kartoşko 11 manada, hiline bağırlıkta tüy 15-25 manat aralığında duruyar. Subsidirlenen haritler hem geliyar yönü olur, aşaktan gizliyin satılyar. Mısal üçün bizim bağlarımıda, ak bağları toğuk eti hem getirildi. Ol bellinin dövlet bahası 20 manattan satılmalıdı. Yönü ol 40-50 manattan satılyar. Dövlet eyçiliğinden ki sövdanlı kodlarında sığır etini 30 manattan satyarlar yönü onun hili şüpheli. çeli et hem dolu satılmayarı. Sövda çalt qalan et kalbasa yasayıcı kərhanalara deyip, Marı şəhərinin Oğuzhan köçəsində yerleşen Ağq Bağdarın bir satıcısı aydiyarı. Türkmesanda sonkı 5 yılda doam ediyan ağır ıqtisadi meselleri pandemiyy şertleri hasam çunlaştırdı. Neticede yurdun ilatının köp bölü üçün Bağdar bahaları el yeterli dəl. Maşarların köpüsü hükümet tarafından berliyy subsidiyy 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 ýerlerde türkmen häkimetleri subsidiýerlenen adyk önümleriniň mukdaryny kem-kemden adal diýär. Türkmen sanyň hökümeti ykdysady kynçylyklaryň bardygyny, adyk ýetmezçiligini we pandemiýanyň ilatyň ýaşaýyş derejesine yaramaz täsirini ikrar etmeýär. Şeýle de bolsa ýokurda bellip geçişmi diýali, geçen hepde prezident Berdimuhammedow ýagdaý açyk aýtmazdan çökgünlüge garşy maksatnama diýilýän yani, maksatnamany tasdiklady.